Yurdumyzyň Sewda Senat idarasyna ýaglandyrylan täze ýyl bayramçylygy ýokary galkynşy ýa boldy. Bu ýerde guralan dawra mekdep okuwçylary ul ruh bilentlik bilen gatnaşdylar. Täze 2024-nji Pehin Paýgys ummany magtum ulup Pragy ýylynyň bayramçylyk çäresi, şatlygyň, watanymyzyň ähli uwullardaky ösüşleriniň, hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt bekfiti işleriniň üstünlükleri we senýänliginiň özboşly dawarlanmasydyr. Dawarlardaky şatlyk, täze ýyl başlanyň aýdymdyr goşgularyň ýerine ýetirilşi, watan söýüji ýaş neslin kemaly gelýänligini suwd edýär. Bilim, Medeniýet Ministrligi tarapyndan jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagyna geçirilýän bayramçylyk dawarlarynyň ýygyderlik häsiýetde eýe bolmagy okuwçylaryň çağlaryň durmuşyna ýatdan çykmajak waka urlýar. Ol geleceğimiz bolan ýaş neslin terbiýesine, okuwyna oňoýly täsir edýär. Dawraly çykyşlar, ýanglanan aýdymlar, ýerine ýetirilen tanslar şanly bayramçylyk bilen aýrylmaz baglanşykly boldy. Hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri, watanymyzyň güllä besmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilen düýp özgörtmeleri dawranyň içinden ersargyç bolup geçdi. Okuwçylara täze ýyl sowgatlarynyň gowşulmagy çağlaryň şatlygyny goşulandyrýar.